Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. İldeşler, soňky wakalar gaty möhüm. Köp ildeşlerimiz belki möhümliginiň farkyna barýan däl bolmagy mümkin. Bu käbir zatlar hakynda gürrüň edeliň, ýa-ni ýüzleşeliň käbir meseleler hakynda. Kän uzun bolmaýan çykyş etmekçi, köp uzun bolmaz. Indi Türkmenistanda bolup bitýän zatlar göz görteli görünüp başlady. Türkmenistanyň sancıly döwrü başlady. Bu sancıly döwrem gaty uly elbet täsir etjek ýagdaýlar, hallar bar. Hemmemize gerek watanymyza gerek ildeşlerimize, halkymyza hemmemize ýa-ni içinde bolmamız üçin şonuň ýaly bir ýagdaý boljak. Indi şonu bir näme edelim? Nämeler bolup biljek bu taýda? Diýilen. Soralar soralım ýa-ni. Indi Türkmenistanda hazır hiç bolup görmedik bir waka boldy da. Olam näme? Ýurtda bir üýtgeşikligiň boljakdygyny, ýa-ni üýtgeşiklik bolmalydygynyň talaby dörep başlady da. Indi muny öňüne alyp bilen oklar, öňüne alma mümkinçilikleri ýok, ýeterli kadr ýok. Näme taraplar gatykän, ýa-ni dili taraplary gatykän bularyň halkara derejesinde. Şo sebäplen bize garşy ýa-ni hakyny talap edýän näme garşy göreşme mümkinçilikleri ýok. Ve bu iş 3 yılın içinde, 3 yıla yakınlaşıp gelýär. 3 yılın içinde gittikçe de guramalaştı. Guramaçılıklı işler alınıp barıldı ve bizim yitiren ideologiyamız täzeden dörep dikelip başladı. Şo sebäplen indi bular saklamak üçin diňeje Demirazık Kareýe modeline geçmeli bolýarlar. Demirazık Kareýe modeline geçip bilseler, bundan sonra Türkmen diýen nemede gutarýa bitýär, ýurdam ýapylýar, umuman gysga wagtyň içinde dargap gider, onuň ýerine bu goňşy ýurtlar ýa beýlekler ýerleşip başga bir zatlar bolma mümkinçiligi bar, ýa şo derece neme bolup bilýär. Indi şu Demirazık Kareýe bolmak üçin bir näçe işler alyp barýarlardy ýurdum daşyndaklara içeri girmegine ruhsat berilen ok. Öňüni bekleýärler. Häzir şu wagt ellerinde näme-de bolsa da ýol yapmak ýalyk bir güýçler bar. Onu kabul etmek gerekli. Ýöne ýol yapmany güýçler bar. Ýolu açsa halka garşy durup bilmejeklerini bilýär. Ýa-ni bu taýdan ejiz. Ejiz bolanlyklar üçin güýjüniň ýetýän nemesi ýollary yapmak. Indi şondan alyp barýarlar bu işini. Ve içindekiler daşara çıkarmazlık. Yine şu taýda gelýär da Demirazık Kareýe modeline ýakyn bir zat, ya da beteri diýip aýtsam boljak. Indi ýurdun daşyna açyk bolan ýerler, ýa-ni vizasyz girip bilýän ýerler bardy da. Türkiýe bardy, aýyşlarda görä Gürjistanda bar. Gürjistana kän bir gidip gören adam bolmanlygy üçin nemeden okdy, yani esas Türkiye. Türkiye'nin üstü bilen Türkmenler, Avrupa, Amerika ya şoňa meňzeş ýerlere gidip bilýärdiler. Indi Türkiye viza şertini getirdi. Viza şertini getirdi. Bu näme daňlady? Indi viza diýmek Türkiýanyň bir 100 ýyllyk, belki 200 ýyllyk siýasatynyň aslında yalandygyna işaret edýär maňa. Aslında bizim ine Orta Asya'daky Türkiýe döwletleri bilen gatnaşygymyzyň bolmagy yalandan ibaret. Biz etjek bolduk ýa-da göz üçin etdik diýen ýazat meniň şahsy näme. Şoň ýazat gördüm, şonuň üçin bir karar bilen aýryp bu. Näme etdiler? Viza şertini getirdiler. Yani Türkmenler indi Türkiye'ye gelip bilen ok. Yani emma halkımızın yarısı Türkiye'nin içinde. Onlar näme boljak?
Olar näme boljak? Olara zuluma ýakyn bir ýagdaý boljak. Zulüm döwri diýip aýtsam boljak. Has düşnükli olar ýaly. Eldeşler zulüm garaňkylyk gelýär bizim üstümüze çökjek bundan soň türkmenlerin. Muňa düşünseňiz has gowar en azından taýin bolarsyňyz ýöne düşünmän. Indi Türkiýede gelip boljak däl o diýip geçseňiz hem munyň nemesi bilen baş etmek kyn bolýar. Beýnandyrjy bir ýagdaý. Indi bu näme boljak Türkiýanyň içindäki türkmenler? Nähil bolup biler pikredim. Birinciden ikamet diýip bilinýärdi o. Bu taýda galmak üçin ruhsatnama kartlary. Olar gitdikçe neme diýär, şertleri köpelýär. Hatta red edýärler izne. Beren ýankyn çykan ok. 3 ay, 6 ay berýärler. 2 ýyl berýän bolsa indi 3 ay, 6 aýa düşürdiler. Bolup bildiğince berjek däller. Gelen ýagdaýynda da beren oklar. Şu an Gürcistan'dan nemeden wagtynda girip etşenler var izine soňky bir ay 2 aýyň içinde. Şolaryň hemmejesi dokumentsiz gezip görler. Ve depordam edilip bilinen ok şu wagt dokumentsiz elinde ruhsatnamasyz bolup tutulan adamlar deport edilip bilinen ok. Kanun boýunça edilmeli, ýöne edilip bilinen ok. Näme üçin edilip bilinen ok? Ýurdun içindekiler gorkýar, ýol ýapyk tutup durmagyny 3 ýyldan bäri manysy şol. İçindekiler gorkýar, daşyndan gelip biljek adamlardan gorkýar. Şo sebäpli hem şu wagtda çelle 6000 töwerege adam gidip bilipdir soňky awgust aýy bilen bilelikde. 6000 töwerege adam. Daşynda 2 milyon adam gezip gördüysek 2 milyon adam ýa-da 6000 adam hiç zat gata az mukdar göze de görünmeýär-de şonuň ýaly derejede ýagdaý bar. Ýöne türkmenleriň Türkiýe'ye gelmegindäki esasy maksat nämete? Gazanç etmek. Gazanç edýäs diýip biz özümüz aldyýardyk. Onu bir gyra goýaly. Ýöne gazanç etmek diýip kabul edelim. Gazanç edýärdik o Türkmenistana belli bir mukdarda nagyt pul uradýardyk. Şo puluň kömegi bilen hem Türkmenistan içindäki ölü ykdysadyet aýlanýardy en azından bir öler ölmez şekilde aýlanyp bilýärdi ýöne. Indi Türkiýanyň ykdysady ýagdaýynyň kynlaşmagy bilen bilelikde bu zat gitdikçe düşýär. Türkmenistanyň içindäki dollaryň düşüşiniň sebäplerinden biri şol. Dollara boljak talabyň öňüne kesseňiz dollaryň bahasy düşýändir. Daşyndan gelýär-de. Daşyndan näçe köp dollar barsa içinde de talap köpelen şekilli bolýardy. Şonuň ýaly işleýär bir. Ykdysadyet okayanlar bilýändir. Indi bu ýurdun içinde galanlaryň eklenji nähil bolmaly? Bu zaty göz önünde tutýarlarmy ýa-da hakykatdan bizi raýat hökmünde görýärlermi? Raýat nemesini bilýäňiz, o arada da azrak diýip geçjek. Gaty möhüm bir neme. Sebäbi bizi raýat ýalyk görüp başladylar. Daşary ýurtda da beýnansakda. Pul varmasa içinde önümçülük hem boljak däl, önümçülük bolma mümkinçiligi ýok. Öler ölmüz ýalyk şekilde saklap biler. Ine Demirgazyk Koreýanyň misaly näme üçin berýäs? Demirgazyk Koreýada adamlar bir adam şeklinde däl billeşler ýa-da internet var elinizde telefon girip görüň. Demirgazyk Koreýanyň halky diýip ýazyň türkçe, rusça ýazsaňyz hem çykýar. Görersiňiz nähil şertlerde ýaşaýar. Eskerleri bizde paxta ýaýan olsalar olarda daş dağlardan daş hoparyp daş taşıyalar. Şonuň ýaly bir nemeleri var. İýiçki pes, bilim ýok, gorky, ondan soň
Nemäň içine garaňkylyga batyrpdyrlardy düşünje boşlugy, pikir boşlugy, ideologiýanyň hem nemesi iň bolmajagy ýa bir sany, iki sany adama ýa-da bir maşgala ıranyp gören hala gelýär beýnansakda. Bizem ine şoňa meňzetjek bolýarlar. Ýa-ni eklenç sorady. Ýani eklenç bilen gyzyklanýan ýeri ýok. Sebäbi biz raýat hökmünde görýärler. Raýat diýmegem otlap ýören sürü diýmek ýyldyşlar. Onuň manysyny soňrak düşündirip beren. Bizde ýöne bu diňe soňky 30 ýylda däl, ondan öňem ulanylýardy. Ondan öňki ulanylýş maksady biraz raýan bolsa başgaçarakdy. Awa indi beýleki tarapy bar bu işiň. Da beýleki tarap näme? Ine pikir edim. Türkmenistanda gat ullakan zatlar bardy. Şu wagt ine viza şertini getirdiler Türkiye bilen ýeketäk bir türkmenlerin çykyp biljek ýurdu. Oň bilen hem ýa-ni viza şerti getirdiler çykyp biljek däller. Ve bu arada men bir üýtgeşik reaksiýa görmedim. Bilmedim ildeşler siz gördüňizmi? Daş döwrüňizde nähil bolýan kommentariýalara ýazsaňyz hem ekrana getirelim görürsiz ýa-ni daş döwrüňizdäki bolýan zatlardan. Ýöne dawa nemesi çykdy, o viza getiripdirler, o indi näde bolmaly diýip demäge geçýärdi. Ýa bizim türkmenlerimiziň nemesi şu. Ýoly beklesen başga bir ýerden ýol gözleýärler. Aslında beklenen ýoluň açylmagy gerekli. Bilýärler. Bilmedim ýa-ni öýüň gapysyny ýapsalar aýnadan girip çykjakmy pencereden. Öýüň gapysyny açarsyň da bir zat bussa çağırarsyň ýa bir zat bolar ýa-ni döwersiň belki gerek bolsa dogry dälmi ýa-ni şu taýda dövmegem nemede näme diýip bir mesaj diýip aýdaýyn size. Gapyny açyp bilmeseň bolmaly ýalak ýa-ni açylmaly ýalak açyp bilmeseň döwüp açyp bilýär. Onuň üçin aýnadan pencereden girip çykmaňa gerek ýok. Şonuň ýaly men reaksiýa demesi boýunça entek ýa-da dogry düşünüp bilmediler. Olam gatym ahmak. Sebäbi bizim halkymyzy hakykatdan hem sowatsyz edipdirler üstünden gülmek üçin. Soň netijede de ýok etmeli bu halkyň nemesi dargandan soň. Sebäbi milletler saklayan zat tarihidir. Bir däp desturlar bolýandyr, territoriýasy bolýandyr. Şonuň ýaly konstitusiýasy diýeli Ukrainanyň bemme zat var. Söweşýär, göreşýär, ýeňýärler hem ýeňip dururlar. Ýöne şo zatlar bolmasa seniň söweşmeňe gerek ýok. Ýa-ni gitmeli. Bizde ne tarihi bilýäs, ne de geleceğimiz bilen gyzyklanýas. Näme üçin gyzyklanamjak? Şu ýagdaýa getirilipdir bir şekilde. Bir şekilde de biz hem sessiz galypdyrys. Gaty neme pikirlenmeli zat çuňur. Indi neme gelin reaksiýa meselesinden raýat sözüne gelelim. Raýat sözü ildeşler hem Arapçada hem İbranice diýilýär-de, ýa-ni şu wagtky ýewreýleriň ulanýan dili diýip aýdaly. Şo taýda geçýär. Ray diýip söz. Ra diýip Arapça nemesinde de bir üýtgeşik nemesi var, şivesi var. Geçýär umuman. Dawa ýöne bu söz Hywa hanlygy döwürlerinde de ulanýan bir söz. Ýa-ni näme diýip ulanýar bir padşanyň gol astynda şonuň baknasy ýalyprak o manyny berýär. Ýöne raýat diýip üýtgeýär diýip aýdyp bilersiňiz. Ýöne sözüň asly raý. Raýat diýmek ýa-ni köplük manysynda gelýär Arapçada da şonuň ýaly. İsleseňiz o nemedim men şu ýadymdan çykypdyr ýoksa neme derdim şol sözlerim manysyny we okulyşyny görkezýän ýa hem İbranice hem Arapça nemesini görkezip bilerdim. Belki soňky nemelerde görkezer buna. Ýöne umuman da o otlamak diýmek.
Yani otlayan sürü demek rayet köplük manysy otlayan sürü. Yani hatta bu koşkularda da geçýän eken Osmanlı döwründäki yazılan käbir koşkularda e, da dengeldim. Şonuň ýaly bir manysy bar. Indi gyzyklanyrsyňyz bu nädip gelýär bize ýanky o söz kim getirip bilýär diýip onu bilýäňiz ýanky Türkmenistanyň ýanky Kremlin bilen Aşgabatyň arasynda duran bir neme bar. O prezidentiň kömekçisi diýip geçýär. 30 ýyldan bäri Niýazowyň kömekçisi, Gurbanulyň kömekçisi häzirki nemäniň hem görgüliniň diýeň. Serdaryň hem hawa kömekçisi. Şol bir adam ýa-ni Hramov bilýäňiz. Ine şolaryň bilýän nemesidir. Ona türkmen bilip bilmeýär zatlary. O taýlara nädip geçipdir diýseňiz, şol hem Yahudilik dini hem Arap nemesi İslam dini hem Hazar ýakasynda gatykän giň ýaýrandyr. Bu taryhy görseňiz düşünersiňiz o sözüň o taýlara gelişini ýöne. Näme üçin soňky 30 ýylda ýöreýte şol ýa-ni goýun sürüsü diýmek sözü türkmenlere o bir vatandaş sözüne den getirýärler we şu wagt ünsüriň Türkmenistanyň häzirki bir kanun hökümetiniň tarapyndan çykyş edýän ähli kanallarda raýat diýip ulanýandyrlar. O türkmen raýaty diýip ulanýandyr. Ýa-ni türkmen goýuny diýmek ildeşler. Ýa-ni bunu açyk aýdyp neme edip bilersiňiz. Manysy şol kabul edýän bolsaňyz nemedir? Ine şu söz getiren ýere bizi başyndan bäri bir goýun sürüsine öwürmek maksady bar ekeni maksadyna ýetiberdiler. Ýetiberdiler iň soňky nemesinde. Olaryň güýji azaldy, ýöne halkym ýa-ni sowatsız düşünen ok köp zatlara diýip bilersiňiz. Reaksiýa bererok diýerse. Şu bolýan zatlar gaty ullakan bir nemedir, bir milletiň ýok boluşynyň başlangyjydyr. Yani yok olmak üçün, yok etmek üçün gol çekilýär. Indi şonu yerine getirmeliler. Yine şu gol çekildi. Indi yerine getirip bilýärler mi? Sesinizi çıkarmasanız getirip bilýärler. Ýoksa geçen Almyrad ağa aýtdy dün ekranda. Neme bir hepde, iki hepde öňünden habar berdiler. Şunu zat getirecek. Gördü halktan ses çıkan ok hiçbir yerden. Sonunda bu adamları biz yankı raýatlyk derejesine düşürüp bilipdir. Arkayın edvermeli näme etsenem. Diýilen neme boýunça edilýär. Bu zatlar şonuň ýaly taýýarlyk görülýär ýyldaşlar gynasakda. Şo ýagdaýa geldik. Bu arada pikirlerimizi aýdym. Ine ýyldaşymyz sorapdyr. Düşündük diýär umumyň, düşündirmäne gerek däl diýär o bizi kanaly izarlayanlar hemmesini düşünýänini bilýäs. Indi ýöne näme etmeli diýär, çykalga nämede, çykalga nirede diýip sorapdyr. Ýyldaşlar çykalga birinciden talap etmekden gelýär. Yani bu zada düşünýämiz ok. Talap ýöne näme talap edýäňiz? Häzirki hökümetiň ýa-ni bir kanun hökümetiň gitmege biz siz saýlamyz ok, gidin biz o halkyň arasyndan çıkarjak bundan soň ýurdun dolandyrşyny düzüp biljek bir milli bolsun bundan soň Türkmenistan o öz milliligine gowuşsun. Şoňa gowuşturjak diýip talap edip bilmeli. Ýani häkimiýet çalşygyny talap etmelisinizdir. Gysga manyda aýtsak. Biz buň üçin ýa-ni häkimiýet boşlugy döremesin diýip 3 ýyl boýunça iň esasy üstünde işlän zadymyz şol. Biz o bilimden tutun ýa-ni syýasy reformalaryna çelli hatda Türkmenistanyň içindäki ýa-ni içerki syýasy kartasy diýip bir neme bardyr, syýasy kartasy. İçerki kartasynyň nemesine çelli ýa-ni yerli hökümetler arkaly täzelenjegini aýtdyk. Ya bu zatlar gaty çalışyrymly işdir. Buna ýa-ni türkmenleriň içinden bu zada edip biljek adam çıkan bolsa diýmek bir umyt bar diýmekdir. Ýöne ýa-ni sizin tarapyňyzdan seretsek umyt bar.
Yani bunu talep etmeli. Siz talep etseniz täze hökümet isleýäs, biz täze hökümeti getirip bilýäs diýip talep etseniz, birinci Birleşen Milletler Guramasy arkaňyzda durýar, bu zatlar görjekdir, dile getirecektir. Ondan soň Ýewropa Birliği beýlekleri öz gezeninde diýmeli zatlar var olaryň, diýmelidir olar, diýjekdir. Yani seredýärler, yok diye bular isleyen olmaz, ses çıkan ok diye. Biz geçen yıl yine insan hakları uğramasının Human Rights Watch nemesi vardı da Kate Waters deyip neme bir iş alıp barayan şu tayda hasabat verdi. Yıllık hasabatlar var ya. Yıllık hasabatı ne edip verdi? Kliptokratya deyip verdi. Hatta kitabına koydu. O kliptokratya versiyon hiç okudunuz mu içine? Şoň içinde jadan, Hrant hakynda da kän maglumatlar vardır. Şolar nädip ýurdu çüýre diýär. Şol nemäni tanıştıran wagtda şu taýdaky jurnalistleriň birine soradylar. Ýani hemmesine de soradylar aslında da. Yani hemmejesi halk düşünen ok bu zatlara şol demetmese hiç kim kömek edip bilmeýär diýär. Indi näme gelelim insan hakları uğraması hakkındaki yanlış bilýänlerimize. İnsan hakları uğraması hiç kaçanın siyasi işe katılışan däldir. Yeketçe halkın hakkı iýilýän olsa, olup talep edýän olsa, şonuň hakynyň bardygyny gerekli ýere çıkarıp berýändir. Ýani dünýäniň gündemine çıkarýandyr. Eýleşler. Dünýäniň gündemine çıkarıp berýär. Ondan soň sizin etmeli işiniz aňsatlaşýar. Ben bunça zada nemedenden soň düşünüp bilen oklar düşünüp bilmeýänlikleri bize düşünükli. Diýen gaýdyşymyz ýaly raýat, hakyky raýat ýasapdyrlar bizde. Raýat ýasapdyrlar. Hemme zady goýup başga zatlar hakynda gyzyklanyp berenler bar ýani men bilimli okudum. Gaty ýokary nemeler bilim bar diýip gören adamlaram gördük ýyldaşlar. Ýani raýat bolup bilimli bolup bolany ekene gullukdan çykmaly biz. Raýat diýmek otlap gören sürü diýmek ýa-da gul diýmek. Hatta Kur'an-ı Kerim'in içinde geçýär onun ýaly bir nemeleri. Ýyldaşlar. Bizi otlatacak adam iýber diýip neme barda şunun ýaly jemgyýetler hakynda. Bizi otlatyp biljek diýär. Biz otlamaly däl, biz näme üçin otlamaly? Bizim kellämiz ýokmu? Ýyldaşlar şonun ýaly umuman aýdylanda garankylyk gelýär, ýani zulum gelýär türkmenleriň üstüne. Hem daşary ýurtda, hem içeride. Bundan soň hiç ýyle hereket etmeseňiz çykalagyňyz ýok. Sesiňizi çıkarmasak nemämiz agyr. Geleceğimiz ýok. Bu dünýäde bir türkmen diýen millet ýitip gidipdir. Hiç kim gynanmaz. Gynanjak bolan ýene bizdiriz. Yani ýyldaşlar ýani bizim başga birlerine bir geçirip goýanymyz ýok. Näze eder ýaly. Bir gelip edip bersin, insan hakları seyretsin, insan hakları seyretmeýär, olaryň aýtmak borjy bar. Düzetmek borjy ýok olaryň. Düzetmek halkyň elinde. Olar aýdyp ber, ýyllyk hasabat berip berler, bar alyp açyp okan adam ýok ýyldaşlar. Yine bu raýatdan Demirgazy Kareýany ýasamak aňsatdyr. Ýöne biz muňa ýol bermeli däldir ýyldaşlar. Yine biz bu zatlary düşündirip berjek adam şu wagta çelli çykmady. Bize mi garaşdyk? Yani şahsym adyna aýdaýyn 2 ýyl 3 ýyl mundan Türkmenistan düzelmeli, bir zat edip düzelmeli. Birler düzeltmeli diýen ýalak ýa bu jogapkärçiligi öz üstüne almagyny bilmeýäniň sebäbi näme üçin öwredilmedik? Şu meseleni sen çözmeli diýip aýdan oklar. Senin güýjüň ýetmeýär diýip öwretdi gaýtandaşlar. Sen bu zatlara goşulma, sen
O düşünmersin arkasında ullakan zatlar bolýandyr diýip kemsidip ýetişdirýärler bize. Türkmenlere. Sebäbi bizden raýat ýasamakçy bolýarlar. Gynançly ýagdaý. Bize gerek däl o söz. Näme üçin biz o yurtdaş sözünü ulanyp bilmeýäs ýa vatandaş, o vatandaşam näme? Arapça söz ýöne onuň ýaly bir erbet manysy ýok-da. Ne ýa raýatyň nemesi şol. Bize diňe neme däl daşary ýurtda da raýat hökmünde görüp başladylar. Ýa-ni dokumentsiz ruhsatnamesi bolmaýan tutulan adamlaryň köpüsi gürrüň berýär polisleriň soňky wagtlarda türkmenligiňe sereden oklar ýöne bundan 2 ýyl öňçe gaty ýumşakdylar indi. O dubinkalar bilen urýarlar diye hayran galiyas gaty hapa gepler bilen söýýärler diye. Näme üçin olaram biziň raýatlygymyza düşünen bolarmasyn? Diýleşler. Ýa-da raýatmy? Kabul edelimi raýatlygymyzy? Indi ýylleşimiz ýazypdyr. Bir gün bellense bolarmy diýip soraýar. Ýa-ni gün bellense bolar, bu zatlarda gün bellenip edilmelidir ýöne şunuň ýaly bir neme bar. Bizi daşary ýurtda da raýat hökmünde görýärler diýdimi? Bize bu zatlary öňünden aýdyp demesen bolanok. Bu öz-özünden çykmalyna. İstanbul hawa menzilinde näme boldy? Çykdy şondan näre awgust aýynda bir uçan ýalak boldy. Uçuşlar bolan ýaly boldy. Sentýabrda ýene-däm azap başlady. Öňümüzdäki aý belki bolmanan biler. Gorkýarlar sizden, ýa-ni sizi raýat hökmünde görselerem entek dolu raýat dälsiňizdir. Gorkýarlar. Bu ine subutnamasy. O dolu raýatlyga düşmeseňiz bolýar. Şondan gözümüz açylmaly. Ýani buň üçin gün bellemäne gerek ýok. Illeşler ýa-ni siziň indi bundan soň ýitirip biljek zadyňyz ýok. Sizden hemme zadyňyzy eliňizden aldylar. Sizin vatandaşlığınızı belki elinden alandırlar. Hukukunuz yok, azatlygyňyz yok, insanlık derejesinde däl, kazancınız yok, sağlığınız yok, geleceğiniz yok, çağalaryňyzyň näme bolany belli däl indi bundan soň. Ýitirip biljek nämeňiz bar men da düşünüp bilemok ýa-ni. Ýitirip biljek hiç zadymyz ýok. Şonuň üçin biz ýitiripdirmeli indi beýleklere. Biziň her bir etjek adymyz olaryň ýitgisine sebäp boljakdyr. Biz eden hereketlerimizden hiç zat bitiremiz ýok. Elimizde hiç zat galmady bizim. Bundan soňra ýa-ni eliňize ýa-ni daş alsaňyz hem taýak alsaňyz hem gazançly çykýaňyz. Ukraynalar uruş başlanan wagtda ellerinde hiç zat ýokdy. Şolaryň göreşýäni görüp gün watar ýurtlara ýarag iýip başlady. Üns beren bolsaňyz Ukraina 2-3 hepdelep ýarag sorandyr. Günde ýarag beriň diýip haýyş edip ýalbarandyr. Prezidentinden halkyna çelle. O yaraglar soň gelip başlady. Tapgır. Bu adamlar söwüşçe ekenler ýa. Öz gelecekleri üçin azatlygyny isleýärler. Biz bulara ýarag berip bileriz. Bular Owganistanyň halky ýaly däl ekeni diýýärler, ýylleşler. Siz hem göreşmejek adam eline ýarag berer misiniz? Bar bir göreşmeýe buňa ýarag berip näme etjek diýýärdi. Ýöne ine dirip näme doanyňyz bolsun, dostuňyz bolsun, karız bergi hökmünde pul sorasa, şonuň pulu soran maksady üçin ulanmajagyny bilseňiz berer misiniz? Özüne ziýan berjegini bilseňiz. Gynançly ýagdaý. Hereket üçin gün bellemäne gerek ýok. Günü geçip gitdi bunun bary. Bir adam çıkıp o hereket edip eliňizde telefonuňuz bar. Her bir hereketiniz, her bir nemäňiz o güýçdür bundan soň. Illeşler.
Dine gün yüzüne çıkarmak gerek. Gün yüzüne çıkarmalı bunu. Siz talep etmeseniz hiç kim bunun gerekli değine düşünmeyeler, gerek değildir deyip diye. Siz öz içinizde yani akşamları e, yekece özü ağlap demediyen adamlar var da köşeşiyen. Şunun yağlap o yaşap görsünüz da näme gerek yani. Bilen o hiç kim. Ertesi gün hem hiç zat bolmadyk yağlap yani. Her bir günümüz şol bir gün ha. Ya aydıp dursa yani Türkmenistan'ın 10 trilyonun üstünde pulunun vardığını şu vakta çelli aydan oldu mu size? Şu vakta çelli sizden gizlenip elinden saklanıp. Bizim şu an o nemetmen özel bir pes hasabından çıkarıp yani hesaplap çıkarıp verdik yani belki ildeşlerimiz şu an düşünür deyip yani 10 trilyonun son biz seyrettik 10 trilyonun ne emediğini de bilen o. Ne emediğini de düşünen o kendiler. Katı kıynaşlı zatlar. Ay, umuman bizden demir gazı kareye yasacak olyalar iyileşler. Gözünüzü açmalısınızdır. Bundan ön kaydan zatlarımızın hemmes bolandır yankı biz pal atıp ya da bir yerlerden da yukarılardan havarat paydamız yok. Bu zat görünüp dur. Çalaca bir okusan, kızıklansan görünüp dur. Türkmenlerin yağdayı Türkiye'de has ervetleşecektir. Yani Türkmenistan'ın içinden has ervetleşecektir. Vaktinde biz yurda gidip yurdu almalı. Dünyalı. İyileşler son. Bir iyileşimiz efir atnaşıp biler mi diye iyileşler bu neme efir olan son alıp bilmeyen bunun bir yürüyüşü formatları önünden e, düzülüyor da neme formatı var ekranların duruşu nemesi o zatlar mümkün değil yani telefon numaramız var açık durandır o cam edip bilirsiniz yani e, zatlar için gürleşip biliriz. Umuman şeyler akilleşler e, düşünülmeyecek zat yok. Daha başımızda oturanlar deyip aydiyalar demen başıma hiç kimi oturtmayan o sözüm hiç kulağıma yakyan değildir. Yani umuman aydiyalarda başımızda oturanlar deyip ola adamların e, iki koşmak ikinin dörtlüğünden bilmeyeler birleşler. Şunun yağlı adamlar olar kukla esas oyuncular başkalar şunun yağlı üns veren olsanız o Putin her ay hatta ayda 2-3 gezek neme bilen o Serdar Malış dip aydalı o Malış bilen görüşüyor da ne için görüşüyor? Bilye elinden gideceğini biliyor. Hem onların kulağından çekip dur. O yurttan kaçıp gideyim ben. Yurda olara tavşırayım ben. Yoksa hem son zervet dolar deyip hem onların korkuzup dur. O hem e, yolları yapıp saklap duranamış oluyor. Türkmenin aklı bilen edilecek zatlar. Şeyler akildeşler onda şu dayda men cemleyin. O sağ olun dinleyeniniz için. Akildeşler o hesaplı ve gözümüz açık olmalıdır. Gözümüz açık olmasa hiç açan açılmaz. Bol da sağ olun. Akşamınız ve geceniz hayırlı olsun.